Salam hormatly vatandaşlar, здравствуйте, дорогие turkmenistanцы. Ene görüşüňiz ýalak 8-nji dekabrda bir çykyş etdi Serdarsıçak. Şol çykyşyň özi, şol duran adamlar eli kanlanly, şolar nämäni görkezdiler? Şol öňki zalimlik, öňki diktatura şol inni ýene-de oğlu bir ýylyň içinde özüni tuttum diýip inni hökmrowanlyga geçýän diýdigidir. O jagaş gyýyp, ol adamlar dogan garnaşlarynyň ýanyna kim? Bulary ýyl kesip, bolýa kezilen bolsa olar näme üçin görkezýän sen? Sen inni halky gorkuzjak bolýanmy? Halk gorkordan geçenler, durentek mezan düşünürün. Han sen öz dogan garnaşlaryň üçin gur sen bir nemetsen, jogaby ber. Ol näbi edil 10-20 günlükde sen ol Ahmet diýip ýegeniň mara, Mähriň ogly. Edil sen ataň ýaşan jaýyna ýaşýar ol. Şol Türkmenbaşy köçesinde ola 8-nji etažda ýaşýardy sen ataň. Şo taýdan amaň maslygyny çykardylar. Sen Kakan bacısam 3-nji etažda ýaşa. Oglam Ahmet, o da bir yarım kan tuzuny öz başyna bir zat o da. Otir saat giýje 2 ýaryna otirna 3 sanam dost ýanyna. Ol elbetde men var o jaýda siz ýaşanyňyz üçin. BMW'de var. Ol bir Çanyvel etrapyň ul leytenanty Perhat diýilen oglum gelip sizden oglundan näme işläňiz giýje bu wagt inni bir ola bir öz işini yerine yetiren adam boljak ol. Öllür ýalak ýenişdiňiz. Öllür ýalak ýenişdiňiz, 4 burk esasam sen wurduň Ahmet. Bir travmatologiýaň reanimasiýasyna bir hepde boldum, bolmadymy öldü şol oglan. On ölümüni Serdarsıçak on mäş suutkoyna bir neme oturdy. 3 sanak muň dosty. Emma olin bir Ahmet'in azaryny da däl. Hiç kim işsat denağını. Inni 19-njy ýylyň ahyrragyna 20-nji ýyllarda bu bir prokuror omurdy. Hol 5 ayakdaky bir nohurlaň restorany bardyr. Ana şo taýda şol ýanky döwlet hotdog diýilýän Niýazow etrabyň prokuroruny wurdy, ýençdi. Soradyňyzmy? Men ulsundan soramaly bolýan, haram da senden soralýar. Sen nenem, senem ýöne adam däl şo wagt. Näme etdiňiz Ahmede? Häzir bir polisiýeska bir zat diýsen tutup alyp gidýärler. Bir ýöne garyp öňe adam bolsa. Bir ýerde işläp berenmen bolsa. Siz muny näme etdiňiz? Inni şol 8-nji sentýabrda Botan saatdaky şol Botan saat diýilen bir restoran var Gugu Halopyň. Şo taýda adam öldürüli. Şol habaryň üstüne ýendi bize gelen çeşmelemizden gelen habar var. O taýda esasy bir bu zatlara goşulan ine bir ýyl içinde o şeytan ýalarmy, diýabal ýalarmy hajy-hajyk bara. Sen elin gana şo taýda. Goltuňa çenni. Sen oňala işleri bir maşgala oturan bolsa stol başynda. Şol bir ýal oturan bolsa, ýa bir iki sanak bir oglan bilen gyz bir söýüşip oturan bolsa, şol maşgalaň elinden tutup ýer şo taýda seni bir emelläýnip, şol erbet sözler urup, sen şon diýmän oňarýan. Eger de şo taýdaky erkek kişi şu zatlar näme üçin edilýär diýip, näme bundan gurrunmamy ýa-da sen bilen namaz üstüne siz onu öldürýäňiz. Şu ýagdaýam edil şoňalak bolmaly. Emma hiç kim hiç sada jogap bermedi o taýda. Adam öldürüli şo taýda ofisiant bilen şol Botan sadyň başlygyny başlaňyz. Gugu Halop. Senem mara şo taýda. Serdarsıçak. Sen özüň o zatlara goşulmadymy? Bihawara dälsen. Ene 8-nji sentýarda bolan zat. Sen özüň gelip şol etrabyň başlygyna
bir sağadın içinde şu taýda restoranı yumurup aýryňda ýolka ekin diýip tapşyran özüň dämi? Näme üçin ýygyny ýazarlamadyň? Näme üçin bular ýok o taýda el gannally? Şolaň içinde. Ha? Näme üçin olar görnenak? Azmy? Ha? Ya görnenakmy? Men sana häzir ýendi aýdyp berýin. Berde ýurduň içinde adalet ýok bolsa, şuňalak bolýanlar şol ýurt başyna gelen zalimler özümki bitsin, iýlinki ýetsin diýip ýaşaýan bolsa, hajy-hajyk ýalak adamlar çykýar. Özüm 5 mi 7 ýyl beri o belgaryaçka bol. Arakdan doyanak, onuň arasyna da beýleki garaň nemesini bir ýanany ulonýada bar, ol ýatanagam. Ol doýya da arakdan ýöne onuň öz dostlaryny vurup başlaýar. Şolun hemmesine aýlanýar bol, aýlanýardy. Hani gelin, men size pul etdim, adam etdim. Hani men üçin janyňyzy beriň-de diýip şeýtirip aýlanyp ýören bir ýarym ýibanut ol. Şoňala adam bi. Olaň totup telefonlaryny atmaýan olanlar görýärler da şo taýda şol 30-35 mi 40 sanak telefon şol nirede barýan bolsa, baran ýerine o maşynyň telefonlary kiminki? Öz dostlarynyňky. Bularam wurýa. Öldürüň-de özüňdi men üçin diýip. Ene edip ýören işi, aýtýan ejeňi näme deýin men. Diňe iki sanyny zat diýenak. Bira Maksim diýe, o maksat diýilen deşli olan. Bira ýanky bir guwanç gaday. Şolaram onuň gow doýansaň mara, şu elnäki aragyny alyp serpýär ýyldyny. Bularam binamaz. Ay doýup durýan, doňupdyr diýen bolup, şol serplen aragy ýalap otyrsaň, binamyslar. Ha? Utunoňdakmy 5 manat pul üçin götüňizi bermäge taýýarsyz. Ha? Ýende barmyň bir şepetiniň biri, bu nemede işleýärdi ol. Milli howpsuzlyk ministrligiň ýa-da transport nadýerler 4 kul kirpi diýerler ony. Şol gadagan edilen zatlar aýlamaga goşulan üçin ol basylmaly halyna hajyk şo goşulýarda, onu alýarda Türkiýanyň ýanky bir wekilhanasyna ataşe edip goýýar. Indi bur öz başyna ullakan adam ol, ukaş dağı bilen geden bolup ýör. O da ukaşam şol hamala, şol nememişin, Erdoğan'ın yeğenimişin. Şoň töwreklerini aýlanyp, şol Türkiýede gedip ýören adamdan nirde näme hereket edýän bolsa, şolar bilen aladasy şol ataşe edilen adam. Hana suratuna seyret, şo taýda Google halopam bar, maksat jopa da bar, o şamışymyram bar, ukaşam bar. Ene şoň ýanyna gedip ýören adam, hajy-hajyňa mene dostunyň biri şu. O däldirep hajy-hajyk arasynda bar, gelýärde şol bir jaýyň ýanyna durýarda, şol pajarniklary çagyrýar, onuň ýanky polisiýany çagyrýar, şol etrapyň ýol başyny çagyrýar-da, ene şu 12 etaż jaýyň 4-nji etagyna pajar bar, daway söndürün, görkedim, nähili işleýäniňizi görkedim diýip, indi ol hökümetiň üçin öz başyna bir däldirýäriň biri. Ene edilýän iş, ene ýurduň içinde bolup ýören zat. Şu edeniyetlilik ýöne ýerden gelmeýär abi. Edil şu saylaw bolmaka, bir haramdaň ogly Serdar Sıçak şol prezident saylawyna gelmäke, şol 2 ay öňýärine bir hajy-hajyň özi ýalak bir ýarym ýibanuty ogly bar on. Begenç diýip. Polit institutda okap ýörne ol alýada ýanky şol ýerden şol bir pastraýendaky öz dekanynyň döşüni depip ýüzüne tüýkürýär. Indi bir hajy-hajyk şammy-şymyrdagy bular kiçiräkkä Serdar Sıçagy neme diýdiler da biraz. Goň ýetmezlik edip. Hawa muny bir götüne depip bara bir dilin peltek diýip bunu bermediler mi? Ana ýanana mondan birini gelmeli abi. Ondan gorkusyna ogluny malýada gaçýar hajy-hajyk neme? Birleşen Arap Emirliklerine. Ýanan Maksim bilen Guwanç Gadaýym gidýär.
Ondan 6-7 ay geçen soň şol öz haramdağın şol ay geliver hiç tat bolma diýen soň ondan geldi bu bärik. A bärik gelip ýende bolup ýören zatlara mena adamlary gyrana salyp ýören. Ha näme muňa çäre guraň zatlar siz? Ha? Serdar Saçak. Adam öldürüp ýörler görýäňmi o? O sen bol korrupsiýaňam däl, ýa bil satanam däl. Hani olar o çäre görjekkämi? Eni hazyk saňa da oraý deýin. Sen hondan märt bolup ýördüň da batyrsa. Sen şeýle baýyboýmy? Ha? Sen Moskwada bolşuň aýdyp berenmi? Bizim hemme de adamlarymyz bar. A barypsyňna Ukraina diýilen atelle şo taýda bolýan sen. Ha, jaraýlyga den bolup. Ýa-na moktaranmamy näme? Lamara diýilen. O tak barýan da bulun ofitsiantlaryna, menejerlerine naýjat eden bolup ýördiň. Siz meni tanýaňyzmy? Men bu Türkmenistanyň prezidentiň ýegenip, şişeler bakarlar döwüşdiren bolup, hondan märte bolup ýördiň, ondan näme üçin gaçdyň? Ertesi gün ýerden mara birinji reis bilen jyrdyň. Ha? Saçak. Ha? Sen şu Arapdan doýoňda da bar, şol ýaşkan institutda zata kim seni wuran bolsa, götüňe depen bolsa, şolar gözlän bolup ýördiň. Bu wagt hökmürawanlyga dayanýan, sen puluňa, haloplygyna dayanýan. A sen özüň gutorun zırrıttuna sen. Ha? A sen eğer yigit bolýan bolsaň şo taýda ýendi 3-4 gün gezmeli ekeniň-de senem. Ha, näme jyrdyň? Ejide ganim, mırras. Hacı, o sen şamşymyr bilen Google Halop bilen be Katardaky çempionat mirin be finalyny oýunyny geçekmişiň. Aýyň 18-nde nireden geçecek? Dubaýyň üstündenmi şamşymyryň ol Burj Khalifadaky apartamentyny görüp, ya be Türkiýanyň üstündenmi? Şol bu kuja nemäňiz bar ateliňiz Kempinski diýip şo taýdan geçekmi? Indi bulan ýene de bar bir nemesi, şu nemen hacı-hacıň ýene bir dosty bar. Perewşen Hakol Gozry upravleniýanyň başlygy bar Atajan Hanow diýip, şoň kabinetine baryp wurýar, şo men jaý meselemi çözmedim diýip. Aýan kamar ýaşly adamdyr da elbetde nähilem bolsa, indi muňa bir çäre görjek, ýazjak, pozjak bolýabyň, hacı-hacık sen gelip oňa näme diýdiň, ha? Ağzına bererim diýmedimmi? Ha? Şümi döwlet? Haramda. Serdar Saçak. Şüni aladamız halkymyz bor diýip şümi siziň edýäniňiz. Bular kim bu niran adamlar? Bu ogry, jümri, galtaman adam öldürüp beren bular niran adamsy? Ha? Näme etdiňiz sen? Ahyram aldyňyz Atajan Hanowy bir iş gozgap onu batyp goýberdiňiz. Bolýarmy şol? Google Halop. Senem kän ýerde görünýär. Gaty kän ýerde görünýär, özüňem kän görülýär. Hondan märse bolanmaly. Näme balaňa sygaňak? Men ha ýönerden Halop diýemaga. Sen Şamyň Halopy. Dogrydymy? Ondan muň bilen dostran bolup ol dowletowaň şeker diýilen gyzyna öýlendiň. Baja bolan şamşymyr bilen. Innem honun märsem mara şol sıçan balaňa sygmanýarsyň. Bolup ýörsiň näme o sen? Entä sen hakda bir aýratynam bir gurrun etjek men. Sen dawaraň dagaç ya kelläňem üýtgäpdir. Sen şu görýän zatlaň, baýlaň, hökmürowanyň nireden geldi? Ha? Şol 6-7 ýaşly oglun kan ejeňi bilen mara jygyrlykda adyal satyp ýörkan gazandyňmy opoly? Ha? Şoň üçin tanýarlarmy seni? Inha siziň bolup ýörsiňiz. Haramda Serdar Saçak, inha siziň tohum tiýjiňiz.
Millet seyredin şuları. Inni Serdar Saçak'a da yine de birini ayırıp bereyim men. Serdar Saçak, o sen Kemal Tentek diyeyim yende var, yeğenin var sen. O Kemal Plasmas kelle de diyerler. On kaptanayında Selim Pişçe deyip bir var. Bularına geliyerler de var ha, bir şol temmekimi, çilim biznesini edip gören ademin oğlunu öllür yalak gençyerler. Havarın yok mu? Ha? Öllür yalak gençyerler zordan dirgalı çol oğlun. On kakasnam allığınızda var ha, ol beyleki derman aileye diyen olup, bunu türmeye basıp koyuverdiniz. Serdar Saçak bolýar mı şu? Ha? Ondan Kemal Tentek diýilen bir düzügli adam däl. O boya kiçijik. Özüm bara şuňa bara bir petelip bar edilen işi bırak köpçüliğin içine gıyları zorluyor. Ondan toyda gelýär da şol aydyp ýören bagşyň şu $100 banknota tüýkürip maňlaýyny ýelmäp plan aydyp ber diýip doýan zaman mara elinden mikrofon alıp özü aydyp beren adam. Bolýarmy şo zatlar? Ha? Sen eger şoňa çäre görjek bolsaň şu wagt indi kol switnoy metallary üçinem iş bilen meşgullanýan ajan. Ana serede ber şol. Ana sen töwürüň şol Saçak. Ha? Inha sen ýegenleň şular. Indi bu Serdar Saçagyň bugun ýene de bir ýegeni bar bir neme şammy. O da ozal bir at kazanan honnon mersi bispredelçik bolup. Indi biznes bilen esasy. Ýöne bärde de bar bir kanunçylyk kene. Ol 30 mikroraýonyň bir özüniň nemesi bar, bir village'y bar. Ondan islen ministerine näme işi düşse öýüne çağırýar, aýba çay beren bolýar, nahar beren bolýar da şu plany geler onun işini bitirin diýip tapşyrýar. Şammy-şymyr döwletiň ýol başçylaryny, pudok ýol başçylaryny özüne kabinetine çağıran ýanak iş büýürýär. Ondan kiçigi, ondan ulsy bar hazyk. Olay ýöne vice-premierlere bolsa arkayn çağırıp plan işi bitir diýip çeýtirip talap edip dur. Ene şammy-şymyram, hazyk-hazygam we sen mi bärde ýol başçy diýip özüňe döşüňe kakyp ýören? Ya bularmy? Ha? Ýurduň eýesi kim bärde? Ýurdu dolanýan kim? Prezident kim? Sen adel. Ente kakan araňyzda düşünür ýalak däle. Dogry dämi? Indi şol şammy-şymyr diýilýän häzir bar bir ondan munna aýlanyp ýörnäp gazanan pullaryny ilkara onda da hökmünawallyk bar. O da bir özüni indi prezident bolmajagyna gözi ýetdi bular. Seni kiçiräkkäň götüňe dep ýördiler bular. Biram dilin peltegräkdi sen. Sana at takyp ýördiler. Sen şoň üçin bulary häzir gatybar edil gujoklap öpüp ýöreňak. Ýöne bular ýegenleň kakan bar öňde. Düşünikmi? Ýöne sen indi maňa düşünür. Näme üçin şul adamlar hökmürawanlyga topulýarlar? Ene şammy-şymyr bar abi Türkiýede bir atly wor bolupdyr, opahir bolupdyr. Şoňa $5 milyon hödürläpdir. Şol menem wor edip şol hasaba sallyp. Ol bitmedi ol işi. Ýöne indi täzelikde ýende bolan iş aýdyn siz bilýänam dälsiňiz. Ol Birleşen Arap Emirligiň bar Burj Khalifa diýilen binasynyň iň ýokarky etažlarynyň birinde ene şammy-şymyr şotaýdy $5 milyon apartament satyn aldy. O pullar nireden bular? Ha? Nireden gelýär bular? Eger sen halky görýärmi, o musurda aýlanyp ýören halky? Ha? Bu garyp milleti görýärmi? Ýurduň içinden 5 manat pul diýip çykdylar olar. O bulan borçuny görýärmi? Hana adalet. O bize vara beytirip eli zıncırlı bir maşgalany,
bir edipmişin diyen bolup göz boyagçylyk etjek bolma berde. Millet samsyk däl, kimin kimdigini tanýarlar. Ha? İlim gözünden çöp gözleýän sen. Emma özüň daş töwerin bok sen. Daş töwen sen kakaňa çeni şoňalaga. Şu adam dälirap ýörünni. Maşin minen bolup bara ol kim şol howpsuzlyk remen dakynmadyk bolsa, oňa bara bir gaýaýdyna şon nimediňne tutuň diýip. O görgülinem tutýar. Sen iyiliň remeni bilen näme işiň bar? Haramda. Galan işiň gutordyňmy sen? Ha, 3 ýyla batypdyrlar bu oglany. Bir topar şonu talep edipsiň, sen talep etmesen batylmaýar ony. 3 ýylla premen ýok diýip näme bahana tapylýar şol adamda? Ha? Bolýarmy şol? Şu edip ýören zatlaňyz siziň. Indi maşinam goýda sen şäheriň içinde motosiklde sürmek gadagan diýilen karar barar sizde. O kakaň näme ýyjma lul koli ýyj motosikl minip ol eline de bar näme ulu elligi minen borup kaskala aýlanyp ýör. Ine guduzlan, şunýarmy? Guduzlan siz. Hökmürawanyň derdinden siziň içiňizde sygan siziň. Ine edilip ýörenir. Indi özüňi degişdi ýegenler, göni ýegenden amaýdaýyn. Sen ejeň iki tane aýaly ony bar. Dogrymy? Biri nemede bagyra iki tane ogly bar. Ejeň aýaly onuň çagalary. Bahtiýar diýen, Nurik diýen. Beýlekilerem olara çerreler diýerler. A beýlekesem gökçe çykdy. Onuň iki ogly bardy. Azat bilen Ataş. Olara Fo'lar diýerler. Fo. Indi Ataşa geçen ýyl Covid'den aýrly. Näçe sen kakaň ýerilip, ha o ýokmuşyn Covid diýse de ahyr Covid'den aýrly. Ha. Inni bu çerelerden mara ol Nurigim Bahtiýarmy o daşary ýurt ministrligiň mara adamsyny urdu kaptanyna ýende bir sana adam. Näme çäre gördüň sıçak? Ha? On mäş sutka bassyň. On mäş sutka oturup çykdy. Häzir ýöne bir pastawoy polisiýeska bir zat diýsen. Ha? Hökümetiň işgärine ödem mara pagonly adama bir zat diýdiň diýip siz näçe basarsyňyz? Oňa bara ekstremist diýersiňiz, ýende jübisinde bomba bardy diýip onu bara çykmaz ýalyk obadan nepeden çykarýaňyz. Abi on mäşsut goturup çykdy. Ha? Ahmet aňyrda birini öldürýär, ödem pagonlyny. On mäşsut goturup çykýar, ýanyna kylar Ahmeda zat diýilen. Aten öz ýegeniň on mäşsut goturup çykdy. Edýän işlerem şol derman aýlap ýörler. Garasyny. Düşünipmi? Ondan kidad edip ýörler. Hol vilayetlerden bir topar kim kim boljakmyşyn ýa ýende bir pudokda işlejek. Aýna men daim prezident, häzir näşol prezident bolmy senden. Ha, oýnatgy. Sıçak. Olar şeýtirip pul alyp ýörler. Kidad edip ýörler. Esasy edýän işlerem şol derman aýlap ýörler satyp. Ölerem guturan narkoman. Azadyňam narkoman diýen. O folordan azadyňam narkoman. Ödem narkotik göni şol Milli Howpsuzlyk ministrligiň şol konfiskasiýa eden dermandan alýar. Bolýarmy şo zatlar? Garagyň gapakmy? Ha? Sen şeýtirip göz boýagçylyga eden bolup ýörsiň. Olary bassyk tuttuk. Sen adalatly diýjek bolýarmy? Bu giden halky şunça ýyllap mun ganyny içip sizinle şeýtirip oýnarmy diýärmi? Özüm sizde derek ýok. Kakaňa diýen oýnam şodi. Sene meni gaýtalýanyň şol. Sebäbi sizde üşük ýok, hakyl ýok, bilim ýok sizde. Zehin ýok sizde.
Siz şu bir ýylyň gaýtalap adam boljak bolýaňyz. Indi pagon dakanyp ýörenlere de bar ýüzleneýin. Ençeme ýyllap siz şuň öňüne şeýtirip gezip ýörsiňiz. O öz janyňyzy bermäge taýarsyz şular üçin. Şular şoňalak adammy, şu hökümetmi, şu döwletmi şu? Adylmy şu? Siz şuň üçin janyňyzy berjekmi? Ýok. Sebebi sizem şolar ýalak. Hemmeňizler, içiňizde kän ýigitler. Entäk özüni zaýalamadyk. Elini gana bulamadyklar bar. Emma siz bolýan şol galyň halka degilse de bize degilmez diýip gezip ýörensiz. Dogry dämi? Hana uçuskawoy öldürdiler perhady. Bu haramdan öz can penasyny atdy 2018-nji ýylda. Ol Aktaş ayakly ýigidi. Bilmedi öýdýär. Ol Aktaş ayak bilerde näme onuň Türkmenistan bilmezmi? Ol adam öldürüp ýöre öýdi. Başaýdan zatlar namaýdyr. Inni biz sizem pagonuňyza daýanyp inni biz şuloň ýanyna ýol başy diýip size zat diýilmez öýdýärmi? Birinjiden bir prokurora murdy Ahmet. Ene siz prokuror diýip ýördiň. Bir adalet bir ministerligi, bir onuň prokuror diýe MVD, KGB, prokuratura. Sizin hemmeňiz pagon dakynşyp, ay bide zat diýmedi. Diýýär. Ene odan depet dıkıp ýörsizi. Bir Mülükow basanna MVD ministerni. Hawa Nobatov gitdi, Çargoşa gitdi. Şonno inni iň bärketi şol odan nepäň başlygy. Olar MVD degişli adama. Size ınam ýok. Şonu aýyrdylar. MVD'ň işgärini 5-6 aýlap menbeden goýdular. Şo taýda ýol baş edip. Onuň size ınam bolmasa, islen watan öldürüp ýören bolsalar. Siz näme gowunup, näme daýanýaňyz? Näme gelecek görjek bolýaňyz siz? Sizin bir toporuňyz bar, şol 100 adam gelle. Olon ganyna eliňizi buladiňiz. Ajdar bilen Ahmet Möjegiň ganyna eliňizi buladiňiz. Şolar namus üçin galan ýigitler bilýäňiz-a siz? Ol gelen mayormy, kimmi? Ejeniň elinden telefon alıp Ajdara diýär, gelseň ejeň bilen aýalyň şutaýda planlap etjek diýip gürlýär. Ol döşüni şu oka tutturandan namus üçin etdi. Utunaňlapmy, namus üçin janyny berip bilýän ýigitleri gyryp ýördiňiz. Bir ýurda näme etjek bolýaňyz siz? Olar özüni ýöne alyrtmadylar. Indi bu zatlar geçdi bolýan 15 ýyldan soň Ajdaryň Hamza diýilen ogly näme üçin her hepde gelip size atçot bermeli? Trenirovkaga diýendigini. Nirde görüşendigini. Näme üçin şonu şol etmeli? Özüm işem bereňzak, ol diňe o maşgala del, tohumunu, Ajdaryň ham tohumunu, bir Ahmet Möjegiň ham tohumunu gün ýok sizin derdiňizden. Sizin derdiňizden siz näme üçin bulary beýtirip ýörsiňiz? Sebebi siz gorkýaňyz, sıçýaňyz, millet ahyry galjany gözüňiz ýetip dura. Näme hakyňyz bar beýtirip ýörmäne? 15 ýyllap. O nähil düzgün bolýar? Nämeň esasyny beýtirip ýörsiňiz? Bir köşlü oglun itini gezdirip ýör. Hal bekrewde. Ýokarda o gonamçylykda şo taýda nomerli şol nemeler barmy, näme? Gugurlan gapdandan geçip turýan 2 ullap saklapsaňyz. Näme üçin edýäňiz şony? Sebebi sıçýaňyz, gorkýaňyz, milletten gorkýaňyz. Milletin tarapynda bolmasaňyz men size diýen, pagon dakanyp berenler. Halkyň tarapyna geçmeseňiz, şol garyp
özünü oňurmayan milletin gününi, gören awusyny, gören derdini sizin şaganyňyza köderler. Habaryňyz barmy? Millet galan soň ondan bol saklamak kıyna onu. Siz halk tarafına geçmeseniz, halkın tarafına bolmasanız, onu sizin eden emeliniz özünüze karşı yörer ol. Düşünüklü mi? Haranda seninle çüllü da yaşanak sen. Ha? Seninle pervamayda özüne villa salınıpsın. Ol Levap'ta ve dağı tupan turup cayları yıkılıp yumurlun caylarda şinnem yaşap yürünken senin o tayda iki köşk on ikisem yankı sıçağına koydun. Ha? Yaktığına koydun mu? Özüne de ayratin bir villa mı köşk salıpsın pervamaydan. Yende birinem manıştan saldırıp görsün. Kudurlan. Haramda. Serdar sıçak. Sizin ediyen işiniz, siz atalı oğul bolup, şubat acala el bulyanız siz. Halkı şuuna salıp, sizin ediyen işiniz, hakiki acala el bulunmak. Ya halkın hakkını koran, yoksa da iri giş millet kalmalı var. On gidecek yeri oğa. Ne emetsin ol? Sebep halkın hakkı var. Народ имеет право. Салам, hormatly vatandaşlar. Здравствуйте, дорогие туркменистанцы. Буквально вчера, 8 декабря, по телевизору показывали выступление значит, этого Сердара Засранца. И это выступление, собственно говоря, было посвящено тому, чтобы передать месседж всему населению Туркменистана о том, что режим диктатуры не поменялся. Харамдаг стоит, его сын Засранец стоит, и вот эта вот семибоярчина со всеми ихними егенами и так далее, она фактически подтверждает, что режим будет такой же. Многие люди это знают, то есть дежавю. О чем говорили эти люди, или эта девушка, которая плакала, это не важно. Просто народ снова увидел, что символом карательного экстремизма остается система диктатуры Туркменистана, его клана. Вот посмотрите, за что обвинили вот там кассира, девушка и так далее. А теперь давайте посмотрим, что делают ихние племянники. Ну вот начнем со старших. Это сыновья вот, значит, сестер Харамдага, там еще там зятья и так далее. Вот для примера, самый неприметный такой, Ахмед есть такой. Он живет как раз в том же здании, где жил отец Харамдага, так вот по улице Туркменбаши, вот в этом здании, там дежурит МНБ, МВД и так далее. Отец жил на 8 этаже с матерью его, и оттуда и вынесли его. А Мяхри ухаживала и заодно жила на 3-м этаже. И вот это вот сын Мяхри, он тоже такой малозаметный, но на самом деле очень амбициозный, и он такой вот, даже он схожи несколько, значит, что сделал этот Ахмед? Почему вот он оказался, что он такое сделал? Ну вот представьте себе, в 2 часа ночи, где-то вот дней 20 тому назад, он вместе со своими друзьями сидит там возле этого дома. Там сидит вот 3 его товарища и он. Подходит участковый, старший лейтенант Трандебильского трапа Перхат, и делает замечание. Он не узнал их, он делает замечание, говорит, ребята, поздно уже там и так далее. Но обычные слова, которые мог сказать, скажем, участковый. Чем закончилось? Его избили до смерти. Увезли, он неделю пролежал в реанимации травматологии, а после этого он умер. Как вы думаете, как наказали его? Эти 3, которые были вместе с Ахмедом, они, значит, просидели по 15 суток. А Ахмеда даже никто не трогал. Мало того, этот Ахмед где-то то ли в конце 19-го, то ли в начале 20-го года вот на этой пятиножке избил прокурора Ниязовского трапа. Мы его знаем как Давлет Хот-Дог. Избил, закончилось чем? Кто с него спросил? Он просто ушел,
А Давлет Ходдога сняли с работы. Якобы он не так разговаривал с племянником Харандага. Недавно мы говорили о том, что 8 сентября в Ботаническом саду произошло убийство. Так, был такой ресторан у Гуги Холопа. И когда произошло это убийство, сам Сердар Сычак руководил этим процессом. Там пришел хозяин Этрапа этого региона. Ему было поручено за час снести этот ресторан и засадить елками. И вот в этом убийстве, про которое мы говорили о том, что там Гуга Холоп в основном. Но не следует забывать про самую одиозную личность среди всех племянников. Это Хаджи Хаджик, среди народа его называют дьявол. Это он там был. Хаджи Хаджик, это же твои руки в крови, по локоть. Это ты можешь подойти за стол, где сидит, скажем, муж с женой или парень с девушкой, и взять за руку эту девушку и сказать: идем, я тебя оттрахаю. Это ты можешь такое сказать. И если этот парень или муж этой женщины будет сопротивляться, возмущаться, тем более пытаться отстоять свою честь, заканчивается убийством. Это на твоих руках кровь там. Хаджик, это ты же страдаешь белой горячкой. Лет 5-7 уже ты страдаешь этим. Пьешь водку, ты не пьянеешь, потому что сразу заглатываешь вот это запрещенное вещество. И ты ходишь, потом начинаешь гонять всех. Ты даже своих друзей не оставляешь в покое. Ты их обижаешь, начинаешь бить их. Говоришь: я вашу маму имел, я вам деньги дал, я вас сделал богатыми людьми. Давайте убейте себя ради меня. Так? Либо начинаешь искать тех людей, с которыми ты учился, и когда ты получал поджопники, так, ты хочешь их найти, отомстить. Ты обижаешь этих своих друзей, отнимаешь у них вот эти сотовые телефоны. Там даже вот ребятки, они просто бы удивлялись, они бы увидят, у тебя там 30-40 сотовых телефонов. Это вообще невозможно себе представить. И самые близкие друзья у тебя, это вот этот вот Максим, так, Максат из Дешта, и Гуанч Гадай, как кинский парень. Твои ближайшие друзья, собственно, еще один там есть, Дёрткулики Кырпей, которого ты пристроил в Турции. О нем я потом скажу. Так вот, ты даже их вот сидишь, вот это вот самые ближайшие, их ты не бьешь, их не требуешь, чтобы они себя убили. Ты берешь вот эту водку, пьешь, им в лицо, значит, швыряешь. А вы, Максим, ты, Гуанч Гадай, у вас чести нет, достоинства нет. Он вас унижает, а вы облизываете эту водку. Ай, Хаджим Домуптрову. Он просто застопорил его. Вы просто за деньги готовы стать раком там. Вот поэтому вы себя так ведете. Он вообще ступорит, вот этот вот Хаджи Хаджик. Представляете, вот приходит, подъезжает к какому-нибудь дому, потом вызывает пожарников, вызывает полицию, может вызвать этрапского руководителя и сказать: вот видите, горит дом, вон на 4-м этаже пожар, давайте, идите, тушите, покажите, как вы можете работать. Шизанутый, конченый, то есть неуправляемый человек абсолютно, и он расхаживает по городу и может убивать людей. Что же ты, Сердар Сычак, где твоя справедливость? Чего ж ты не реагируешь на это? Хаджи Хаджик, ты уехал буквально за 2 месяца до того, как были вот эти псевдовыборы президента. А что случилось? Ты уехал из-за того, что твой засранец, твой сын Бегенч, твое говно высранное, так, думает, что он такой же, как ты. Он стоял и прямо там на построении в политинституте, так, ударил ногой в грудь своего декана. Ударил ногой в грудь и после этого плюнул ему в лицо. А это было буквально перед выборами. Но вы драконили, вы доводили все этого Сердара засранца из-за того, что он шепелявил в детстве. И он вас не любит. И ты испугался этого и сбежал в Объединенные Арабские Эмираты вместе с своим сыном. Так? С тобой вместе потом уже подъехали к тебе и этот Максим, и этот Гуанч Гадай.
Только через 6-7 месяцев, когда уже старший Харамдак дал добро, ты приехал, а сын твой там и находится до сих пор. У тебя есть еще один твой друг, Дёрткули Кирпи, который работал в МНБ, транспортном отделении. Но он поймался на то, что его же сотрудник, значит, занимался перевозкой в Туркменистан запрещенных средств. И он должен был улететь. Вместо этого ты приходишь, берешь его, и он сегодня в Турции, значит, в посольстве атташе. А что он сам делает? Он смотрит за теми людьми, которые в Турции. А? Теперь он там ходит, такой, как этот, весь из себя. Разве это наказание за то, что он был связан с таким серьезным преступлением? Его повысили, он атташе там, ловит там, кто, значит, есть из наших туркмен, которые туда переехали. Рядом с Укашем ходит там. Я вот сейчас покажу фотографию, посмотрите. Там и этот Максат Жопа, и этот Гуга Холоп сидят с Шамы Шамыром и с этим Укашом. Укаш якобы родственник Эрдогана. Вот какую ты жизнь им устраиваешь. То есть ты регулируешь внутри страны. Это про твоего друга. Другой твой еще есть друг, Равшан Хохол. Он пришел и избил начальника горжилуправления за свой личный квартирный вопрос. Фамилия его этого человека Атаджан Ханов. Когда он возмутился и хотел возбудить уголовное дело, пытался что-то сделать, ты пришел и буквально у него в кабинете стал его пугать. Сказал, что ты ему устроишь минет публичный. Чем закончилось это расследование? Ты гуляешь свободно, ходишь, людей убиваешь. Так? Крутишь бизнес по всей стране. Монополизируешь этот бизнес. А этого человека посадили. Посадили его. Нашли причину. Ты такой весь блатной, весь такой, все тебя должны бояться. Там хаджи идет, там... Это твои холопы там с тобой заигрывают, Хаджи Мурат. Я знаю, ты был в Москве. Как ты был в Москве, я знаю. Где бы ты ни был, я знаю о тебе все. Ты приехал вот в эту гостиницу, вот Украина, так. Потом пошел там, побалдел, поехали в ресторан Ламара. Там ты ходишь, значит, официанты, менеджеры, ты перед ними бузишь там. Вы знаете, кто я? Я племянник президента Туркменистана, ломаешь бокалы, бутылки там, наезжаешь на них. Чем кончилось? А чё ж ты убежал? И на следующий день ты первым рейсом улетел. Герой, штаны с дырой. Молодец против овец. А против молодца и сам овца. Ты овца натуральная, ты просто за тобой вот эта вот диктатура. Ты поэтому так ходишь. И сын твой поэтому так себя ведет. Ну что-то, а чё ж ты не остался? Надо было еще погулять 3-4 дня в Москве. Не смог? Чё чмо? Очко не железное, да? Хаджик, ты собираешься на финальную игру в Катаре на чемпионате мира 18 декабря. Как ты будешь туда ехать? Через Дубай поедешь? Посмотришь заодно апартаменты брата Шамы Шамыра. Или через Турцию, как обычно вот в этом отеле Кемпинский. Теперь хочу еще рассказать про этого Гугу. Гуга, ты очень много засветился. У меня на тебя огромное количество компромата. И ты много разговариваешь, я слышал от тебя. Очень много ты говоришь, лишнего говоришь ты. Ты думаешь, я тебя просто так называю холоп. Ты и есть холоп. Ты холопничал у Шамы Шамыра. Подлез под него. Потом женился на дочери Давлетовой, Шекер. Стал Шамы Шамыром Баджана. И теперь ходишь весь из себя что-то там. Хочешь какую-то свою собственную империю создать. И вокруг тебя кровь. Проблемы вокруг тебя. У меня на тебя очень много компромата. Запомни это. Веди себя прилично. Ты, видимо, быстро забыл, когда ты был 6-7-летним мальчиком. Так?
и на толкучке со своей матерью продавал одеяло. Ты же не на эти деньги стал богатым. А? Откуда эти бешеные деньги? Языком много не болтай и веди себя нормально. Сердар Засранец, у тебя есть еще один племянник. Зовут его Кемал Тентек. Среди людей его называют Кемал Пластмасс Келле. Абсолютно бездарный, закомплексованный урод натуральный, который для того, чтобы себя проявить, ходит там на всех наезжает. Рядом с ним этот вышибала Селим Пище. А? И ходит он там, значит, насилует девчонок, причем делает это публично. Вот в этом он хочет себя показать. Что сделал этот Селим Пище вместе с этим Кемал Тентеком? Они избили сына одного бизнесмена, который занимался табачным бизнесом. Избили его, чуть не убили. Еле-еле выжил мальчишка. Что потом результат какой? Сердар Зачак, что было после этого? А? Харамдаг, что вы сделали, когда вот такой беспредел был? Этот придурок ходит, разгуливает, значит, берет на свадьбах, вот берет 100-долларовую, значит, купюру, плюет, приклеивает на лоб, значит, бахши, заставляет его петь. Потом уже, когда сам дойдет до конца, берет, отнимает у него микрофон, сам начинает петь, беспределом занимается. Вы не видите это? Вам еще раз сказать. Очень много фактов. Вы не думайте, что люди не знают, и люди не будут терпеть. И вам это будут говорить и рассказывать очень много. Потому что вы заслуживаете этого. А за что вы еще посадили отца этого парня, которого вы избили? Якобы за какие-то запрещенные вещества. Они же у вас вокруг, вы сами на них сидите, вы и торгуете. Еще один известный беспредельщик, это племянник опять Харамдага, Шаммашамыр. Сейчас-то он немного поутих, занимается больше бизнесом. Но он тоже амбициозный, ему не хватало, у них денег полно. Они не знают, куда их девать. У них ночные казино, там клубы, там квартиры. А недавно он купил за $5 миллионов, купил себе апартаменты в здании Бурдж-Халифа в Объединенных Арабских Эмиратах. Он себе приобрел за такую сумму. Ты же раньше за эту же сумму хотел купить корону вора в законе. У тебя не прошло это. То есть людям недостаточно того, что они зажиточно живут, им нужна власть. Он понимает, они не смогут быть президентом. Президентом может быть только сын Харамдага. И дальше, если они смогут. А вот им тоже нужно. И вот вор в законе, казалось бы, вот такое это самое, вот то, что они хотят. А на самом деле, что может себе позволить Шаммашамыр? У него в 30-м микрорайоне есть апартаменты. Он туда обзванивает министров, зовет, приглашает там. И, значит, посидят и говорят, вот придет такой-то человек, давай ты сделай ему такой. Они, ладно, там из них, значит, перед ним заискивает, уходит. А Хаджик, он может не только министра, он вице-премьеров некоторых может к себе позвать. Вы можете представить, до чего дошла вот эта вот коррупция и вообще растление вот этого высших слоев вот государственной власти, когда какие-то уроды, племянники могут управлять министрами и вице-премьерами. Вы не видите этого, Харамдаг? А, Сердар Сачак, ты не в курсе, да? Ну, обернись. Эти люди, которых ты показываешь сейчас перед нами, вот здесь, вот что их ты-то такой, значит, справедливый, ты борешься с коррупцией. Боже мой, это просто птенчики, воробья выпали из гнезда. Вот где коррупция, вот где беспредел. И как вы реагируете? 15 суток, да? Своим. Я сейчас про твоих еще племянников, родных скажу. У твоей матери есть 2 сестры. Одна из них вышла замуж Багир, так? И ее детей, Бахтияра, Нурика, их называют Черелер. Они наркоманы. Наркоманы, так, и занимаются торговлей запрещенных веществ. Но один из них, так, по-моему, это был Нурик, недавно взял и избил
сотрудников Министерства иностранных дел и еще пару человек рядом с ними. И чем это закончилось? Он отсидел 15 суток. Это до чего нужно довести страну, чтобы какой-то наркоман, который ни в чем не состоялся, ходит и избивает сотрудников Министерства иностранных дел. И за это он отсиживает 5. Но сейчас полицейскому скажи что-нибудь, простой человек сядет там чуть ли на 15 лет за то, что против власти и так далее. Любые статьи навешаете. А вот он, твой родной племянник, 15 суток у него. Так? А другие два, их это Черелер. А другая сестра твоей мамы вышла замуж в Гёкча. Их называют Фолор. Там есть Азат Фо и был Аташ Фо. Он умер в прошлом году от ковида. И ты, и твой отец, вы, конечно, не признаете, но мы по этому поводу еще поговорим. Вот что вы на самом деле сделали. А вот этот вот Азат, он тоже под блатного идет. Он занимается по-крупному. Если, предположим, если Черелер обещает вот этим вот региональным там хакимам или еще кому-нибудь, кто есть при власти, что их можно повысить, давайте деньги, кидают и ходят. А этот твой Азат, он кроме этого еще может напрямую зайти в Министерство национальной безопасности и взять конфискованные и запрещенные вещества. Они ими торгуют. Сколько суток вы их сажаете? На сколько лет они должны идти? Почему остальные идут по 228 статье? Так? И им 25 лет, 5 лет крыты. А это что? Ты не видишь это, потому что ты сам наркоман. И отец твой наркоман. Так? Потому что вы сами без этого жить не можете. Но вы решили, что вы взяли власть в свои руки. Теперь я хочу обратиться к вам, соотечественники, именно к работникам силовых структур. Это МНБ, МВД, прокуратура, Министерство юстиции, так называемый Адалат, Верховный суд. Вы не видите, что происходит. Но вы думаете, что вас лишь бы не трогали, пусть все так и идет. Но вас трогают же ведь. В 2018 году Харамдаг сам застрелил своего охранника. Он думает, что никто не знает. Этот парень из Агдашаяка, колхоз «Социализм» бывший. Если весь колхоз знает, как это так не знает Туркменистан? А? Он застрелил лично. Если этот засранец, племянник вот этого Харамдага, Ахмед, может избить прокурора, если он может убить участкового, вы на что рассчитываете? А? Гунаудыев, тебя еще просто не посадили. Тебя еще не посадили, вас просто не посадили. Но вы никуда не денетесь. Вас всех ждет. Вот этот беспредел, который терпит сейчас простой народ, вас всех он тоже ждет. И потом, это вы сейчас думаете, что вот так вот будет. А когда посадили Мюлюкова, когда посадили вот этого вот, вместе с ним Чары Гоша, их посадили, вы же видели, что в Авадан-ДП на 5-6 месяцев даже заменили руководителей. Это же ведь система подчиняется пенитенциарной кому? МВД. А министр МВД, вот Мюлюков там сел, и вместо него там 5-6 месяцев представлял руководство Авадан-ДП из МНБ. Только потом. То есть вам нет веры, запомните. Просто у вас нет чести, у вас нет достоинства. Вот. Вы откуда и чьи вы потомки, я не знаю. Но вам можно смело плевать в лицо. Это я вас поднял с колен. Вы ползали и здоровались, сейчас не показывают это. Хотя бы не показывают. Это я вас поднял.
Точно так же, как жену Харамдага, с которой он не живет с 2010 года, мы заставили показать, теперь он из себя строит идиота, ездит там куда-то в Корею и так далее. А она живет со своей дочкой в Лондоне. Он думает, никто ничего не знает. Привозит ее периодически. Харамдаг, тебе мало было твоего дворца, который там? А? Теперь ты для себя построил, оказывается, в поселке Первомайск отдельный дворец? А? Ты теперь там живешь? Ты с ума сошел? Ездишь на машине, смотришь, у кого в машине не пристегнут ремень. Ну да, не пристегнутый, что дальше? Уже гаишникам ты надоел. Одного парня посадили на 3 года из-за тебя. Что придумали, как сделали, я не знаю, из-за того, что... Теперь в городе даже нельзя ездить, но тебе можно. Ты что, одевает каску, мотоцикл, раструбы, и значит гоняет он по столице, на этом мотоцикле с люлькой. Ты нормальный человек? А? Я много могу рассказать, но пока остановлюсь на этом, потому что, несмотря на то, что вот такой массовый, всеохватывающий вот этот беспредел, который вы устроили, в народе есть люди, которые не боятся вас. В народе есть люди чести. И даже среди этих сотрудников силовых структур и в правительстве, но вы их всех потихонечку выкашиваете, если у него малейшее такое есть. А Аждара с Ахмедом за что вы расстреляли? А? Мало того, что расстреляли, теперь сын Аждара Хамза, он в 10 классе, он каждую неделю приходит в МНБ, он должен отчитаться. Он ходит тренироваться, где тренировался, где был. И этим семьям, семье этого Аждара и Ахмед Мёджека, им даже жить не дают. Не просто семя, тохуму не дают. Посмотрите, что вы делаете. Брат Аждара с раком лежит. У него сын, дочь. Вы не даете им жить только за то, что люди имеют право на достоинство. Но так терпеть не будет народ. Потому что народ имеет право. Halkın hakkı var.